Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzirlik hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepreşmekdeşiz. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başlygyna alynıp alýan işler berqerar döwletimizden bagtýarlyk dogryna münasipy ýürelýär bilen üstünde guraşany. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wa hadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 14-nji iýuny hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Sany Ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumna gözlegçilik edýän ornwasarynyň daşy welaýatynyň hemem etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alynıp barýan işler barada hatabat berdiler. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Uraz Gelliýew häzirki döwürde möhümden owguçylyk işleriniň depkinleri gally urugyny gyýtga möhletdi hemem ýetkisiz geçirmek ugruna alynıp barilýan işleri barada hatabat berdi. Daşy welaýatynyň Nazar Muradov Sewtin ak ekinli meydanlaryna alınıp barilýan işleň ýagdaýy uruk mögsümini ulanylýan owguçylyk tehnikalarynyň ýük awtologlarynyň sazlaşykly işini ýola goýmak, gally kabul ediş bölümlerini hasly bökdönşsiz kabul etmek boýunça işleri talablaýyk guramakda alınıp barilýan çäreler barada hatabat berdi. Niýaz Fadynaky etrag häkimi Xan Nurdiýew gally meydanlaryna ýetişdirilen bereketli hasly ýetkisiz ýygyna almak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şu ýyl 16.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasly ýetişdirilip, onuň 31.200 tonna gally hasyly almak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasylyň gyýtga möhletdi hemem ýetkisiz ýygnalyp alınmagynyň ýurdumyzda bereket bolşunyň öpçün edilmegine aýratyn ähmiýetlidigini belläp, mögsümi gurumçylykly geçirmek babatda birnäçe tapşyryklar berdi. Ruhwelent etranyň häkimi Gujukow öz gezeginde etrap boýunça 10.000 hektar meýdanyna gallanyň bol hasylyň ýetişdirilendigi, onuň watan Harmanny 16.500 tonna ak buğday taşyrmagyň gözüne tutulýanlygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasylyň ýetkisiz ýygnalyp alynmagynyň oňgally kabul ediş bölümlerine degişli derejede saklanmagynyň möhümdigini belledi we bu babatda häkime anyk görkezmeleri berdi. Bolumsaz etranyň häkimi Arazow etrap boýunça şu ýylyň hasyly üçin 10.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasylyň ýetişdirilendigi, onuň 18.500 tonna gally ýygnamagyň meýilleşdirilýändigi barada hatabat berdi. Melilizirmiz ýetişdirilen hasyly gyýyska wagtda ýygnamagyň we gally kabul ediş bölümlerine alınıp barilýan işleri talaba laýyk ýola goýmak wajypdygyny öňe çekdi. Hemem bu işleri hemişe gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Guwadag etranyň häkimi Nurjanow mukaddes garaşsızlygymyzyň şanly 30 ýylynyň bellenýän ýylynda 13.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasylyň ýetişdirilendigi hemem onuň 24.000 tonna hasyl ýygnamagyň gözüňe tutulýanlygy barada hatabat berdi. Döwlet başlygymyz gallaçy kerenetçiler üçin zerur şertleň döredilmeginiň möhüm talapdygyny belläp, tapşyrýan hasyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirmegini hemişe öňsü merkezine saklamagy tapşyrdy. Gurban Sultanyjadyna etranyň häkimi Amanow Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmagyň watyny ýylynda buğdaýyň bol hasylyň ýetişdirilendigi, ony öz wagtyny we ýetkisiz ýygnap almak ugruna ýokary önürjülükli däne kombaýnlaryň 50-siniň, ýük uluglarynyň 250-siniň netijeli işledilýändigi, gally kabul ediş bölümleriniň 4-sinde hasylyň bökdönşsiz kabul edilýändigi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz gallaçy kerenetçileň ahlasy bilen ýetişdirilen hasylyň gyýyska möhletde hemem ýetkisiz ýygnalmagyna möhüm berilmeligini belläp, bu ugra degişli düzümlüň sazlaşykly işini üpçün etmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. AKP etranyň häkimi Gylyjyw şugunlar uruk mögsüminiň depkinini artdyrmak, ýetişdirilen hasyly gyýyska möhletde we ýetkisiz ýygnap almak ugruna ýerine ýetirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň hasyly üçin etrapda 19.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasyly ýetişdirildi. Gallaçy kerenetçiler onuň 34.500 tonna hasyl almagy meýilleşdirýärler. Döwlet başlygymyz gally taşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagyllalaryň edilmeliligini belledi we uruk mögsümini gurumçylykly geçirmek boýunça birnäçe görkezmeler berdi. Saparmyra Türkmenaşy etranyň häkimi Meredow häzirki döwürde gally uruk mögsümini gurumçylykly geçirmek boýunça ýaýbanlanýan giň möçörli işler urugyň depkini ýokurlandyrmak ugruna edilýän tagyllary barada hatabat berdi. Etrap boýunça 28.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasyly ýetişdirilip, Watan Harmanna 50.500 tonna ak buğday tapşyrmak meýilleşdirilýär. Melilizirmiz mögsümde işledilýän owguçylyk tehnikalarynyň bökdönşsiz hereketini öpçün etmek, gally kabul ediş bölümlerini alınıp barilýan işleri talaba laýyk ýola goýmak bilen baglanşykly meseleleň wajypdygyny belledi we bu babatda anyk tapşyryklary berdi.
Könürgün çetranyň häkimi Gurbanow käriniçliň ihlasy zähmeti bilen 17 000 hektar meýdany bolan ak ekinlerden bol hasylyň ýetişdirilendigi, onun 30 800 tonna hasyl almagy meýilleşdirilýändigi barada hasabat berdi. Melelizerimiz ýetişdirilen hasylyň iň soňky dänesine çenli dogly ýygnap, watan harmanyna tapşyrmak boýunça ähli zerur çärelen görülmeligini bellädi we bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Görogly etranyň häkimi Mämedow etrap boýunça galla urugyny alnyp barýan işler 15 000 hektar ýerde bugdaýyň bol hasylyň kemale getirilendigi, onun 28 500 tonna hasyl almagy meýilleşdirilýändigi barada hasabat berdi. Melelizerimiz galla urugyny gurmaçylykly geçirmek boýunça öňde durýan wezipanyň üstünlikli ýerine ýetirmek ugrunda hemme taraplaryň tagalla edilmeligini belledi we mewsumi degişli düzümleň sazlaşykly işini öpüşün etmek tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Saly Ulgamar Kaly welaýatyň Görogly etranyna bugdaý urugyna işleýän kombaýnçy Kurtbaýew bilen söhbetdeş boldy. Döwlet başdanymyz ilki bilen kombaýnçynyň hal ýagdaýy, öý çerleri, owa adamlaryň iş we durmuş şertleri, şeýle-de uruk mewsumynyň depkinleri bu ýylky hasylyň derejesi bilen gyzyklandy. Mundan başga da melelizerimiz uruk mewsumyny işledilýän owa hojalyk teknikalarynyň önürjüligi bilen tanışdy. Kurtbaýew halal zähmetiň höýürini görüp ýaşamak ugruna ähli zerur şertlerini dürdülýän üçin öz adyndan hemem işdeş ýoldaşlarynyň adyndan hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiziň sowalyna jogap bermek bilen Kurtbaýew özüniň bu kärde 23 ýyl bäri işleýändigini, 11 ýylyň dowamynda bolsa galla urugyna kombaýnçy bolup zähmet çekýändigini, uruk mewsumyny ähli zerur şertlerini öpçün edilýändigi we aýlyk gazançlaryň bökdönçli tölenýändigi barada aýtdy. Melelizerimiz özleriniň ihlasy zähmetleri bilen milli iqtisadiyetimiziň hasam kuwatlanmagyna münasip goşunty goşýan owa hojalykçylygyň mehanizatorlaryň ihlasly zähmetleri netijesinde galla urugynyň gurmaçylykly geçiriljekdigine inam bildirdi. Hemem olary alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz ösürilip ýetişdirilen galla hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak, galla urugyny kombaýnlaryň we awtologlaryň dogly güýjüne işledilmegini gazanmak, galla kabul ediş bölümlerine hasylyň bökdönçisi kabul edilmegini guramak meseleleriniň wajypdygyny öňe çekdi. Şeýle-de döwlete tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi, ýygnalan hasylyň ambarlarda we elevatorlarda talaba laýyk saklanmagy, urukdan boşan meýdanlarda sürme işlerini geçirmek we aralyk ekinler üçin zerur çäreler görmek bilen baglanşyk meseleler aýratyn möhümdir. 15-nji ýylyny hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Durdulyýewiň haýyşy boýunça paýtagtymyzda iş saparyny amal aşyryp ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde Aşgabatda hemme taraplaryň ösdürmek ugruna alınıp berilýän giň möçürli işleri bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň günorta günjeginde betarap Türkmenistan we Arçelik şaýollarynyň çatyryny taslamalar, täze binalar we desgalan ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Bu ýerde melelizerimiziň garamagyna betarap Türkmenistan, Türkmen we şaýollarynyň Andalip hemem Bekrew köçeleriniň Arçelik şaýoly bilen kesişýän ýerine, şeýle-de Köpeta şaýolynyň we Bekrew köçesiniň çatyryna ýerleşýän köpürlüň mozaika görnüşli bedeginiň teklip edilýän görnüşleriniň taslamalary hödürlenildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar we çyzgylary bilen içgin tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzedişleri girdi. Hormatly prezidentimiziň garamagyna betarap Türkmenistan şaýolynyň Günewatar tarapynda gurulmagy teklip edilýän döwrüwap dörejilik merkeziniň taslamasy, şonuna çağılan hemem ula adamlaryň wagtlaryny peýdaly geçirmegi, sunugatyň we medeniýetiň dörli ugurlary, şolsany nakaşçylyk, dizayn sunugatlary bilen meşgullanmagy, bu ugurda hünär başarnyklaryny artdyrmak üçin döredilmegi gözüňde tutulýan desgalar, olaň bedegleriň çyzgylary hödürlendi. Merkezi bedemeň awadanlaşdyrmaň we ýanaşyk ýerlere bagawsany öwürmeň aýratynlyklary barada jekmejek maglumat berildi. Döwlet başdanymyz şäher guruluşyk maksatnamasynyň çäklerinde paýtagtymyzda şeýle merkezden gurulmagynyň esasy maksadynyň şäher ýaşaýjylarynyň gyzykly we göwnü jaý denjalmagy, işçiň dörejilik işi bilen meşgullanmagy, höwetlendirmek üçin amatly şertleri döretmekden ibaretdigini öňe çekdi. Melelizerimiziň garamagyna soý mehmanhanasynyň gurulmagy teklip edilýän ýerleriniň çyzgylary, hemem binanyň baş meýilnamasy we degişli bir näçe taslamalar, şeýle-de Aşgabat şäheriniň çägine gurulmagy we döwrüwaplaşdyrmagy meýilleşdirilýän binalarň ýoluň şekil taslamalary, hemem ýerleşik ýerleriniň çyzgylary hödürlendi. Şol bir wagtyň özünde paýtagtymyzyň Demirgazyk günjeginde gurulmagy meýilleşdirilýän binalarň we desgalan teklip edilýän şekil taslamalaryň
barada hasabat berildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar we çyzgylary bilen içgin tanışyp, täze gurulýan hemem döwrewaplaşdyrylýan diýsgalyň ýurdumyzyň baş şäheriniň binagarlyk keşfi bilen bir bütew sazlaşygy emele getirmeligini nykdy. Soňra energetika ministri Purçekow paýtagtymyzyň büzmeýin etragynyň çägine guruluşy alınıp berilýän energetika enjamlaryna awatlaş we hyzmat ediş merkeziniň baş meýilnamasy, toplumyny gurulma gözüňe tutulýan diýsgalyň taslamalary we merkeziň yerleşik yerleriniň çyzgylary barada hasabat berdi. Umumy eýeleýän meýdany 29.054 metrden gowrak bolan bu merkeziň işe girilmegi bilen täze iş orunlary dörer. Şeýlede hasabatyň çäklerine Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň şekil taslamalary, daşary ýurtlara iberilýän elektrik energiýasynyň mukdaryny artdyrmak boýunça alınıp berilýän işler barada maglumat berildi. Şuň bilen birlikde döwlet başçylygymyzyň garamagyny Altynasır Türkmen kölüniň çägine 10 megawatt kuwat bolan utgaşdyrylan güni we ýeli elektrik beketiniň şekil taslamalary, ahal hemem daşawy döwlet elektrik beketlerini utgaşykly dolanşyga geçirmek boýunça alınıp berilýän işleň meýilnamasy hödürlenildi. Şeýlede Türkmen elektrik energiýasyny goňşy döwletlere ibermek boýunça geçirilýän işler barada giňişleýän maglumat berildi. Hemem degişli taslamalar görkezildi. Belenşiýaly bu işin geçirmek bilen elektrik energiýasyny öndürmeň netijeligi 34 götürümden 50 götürmeçelini ýokurlanır. Hormatly prezidentimiz diýarymyzyň durmuş yksaty taýdan okulyny sürmegini, energetika ulgamyny möhüm ornuň degişlidigini belläp, bu ýupudukda alınıp berilýän işleň ýoly goýulan halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähmiýetlidigini öňe çekdi. Şuň bilen baglyqda täze gurulýan energetika desgalary, ulgamy degişli awatlaş we hyzmat ediş merkezleri, häzirki zamanyň iň täze tehnologiýalary, sany ulgamy bilen enjamlaşdyrylmalar, şunda ekologiýa meselelerini we kadrlaryny aýratyn öns vermek zerurdur. Soňra Senat we Guruluş Önümçilik ministri Anna Mämedow şuňlar ministrligi degişli düzümlerde alınıp berilýän işleň ýagdaýy, Bäherden we Köýtürnag sement zawodlarynyň ikinji nowat taýgatynyň guruluşynyň bazly depine alınıp berilýänligi, ozal bary bolan sement zawodlaryny häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede döwrewaplaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işleň netijeleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda öndürilýän sementiň hilini hemem döwrüň talabyna laýyk görnüşleriň önümçiligine möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjyw Akmermerli Aşgabady munyň beýlegem sazlaşyky ösdürmek boýunça öňde durýan wezipeleň ösünlikle ýerine ýetirme ugruna alınıp berilýän işler barada hasabat berdi. Melelizlerimiz ýurdumyzyň baş şäherini hemme taraplardan ösdürmek ugruna alınıp berilýän işleň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmeliligini, şol sany amatly ekologiýa gurşugynyň döredilmeliligini bellädi. Bu wagtda iň gowy tejribe, ilmiň gadanlaryna we şol wagtyň özüne gadymdan gelýän milli deplere dayanmak zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýaýwanlandyrylan şäher guruluşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmekde işleň hil wagtda halkara ölçüwleriniň gabat gelmeginiň, binalaryň daşky we içki bedegini, milli bedeg ýörelgileriniň giňden ulandyrmagynyň şäherde amatly ekologiýa ýagdaýyny saklamanyň esasy talapdygyny ýene-de bergedek bellädi. 16-njy iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň sany ulgamy arkaly geçirilen ilim we tehnologiýalar boýunça ikinji sammitine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiziň sammitde gatnaşmagy Türkmenistanyň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostlyk hemem raýdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek işinde netijeli orna eýeleýändiginiň möhüm sebäp we ähli wezipeleri çözmek maksady bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürgändiginiň aýdyň beýanyny urildi. Hormatly prezidentimiz çykyşyny Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Dr. Yusuf bin Ahmet Al-Usaymine ýokary derejedäki şu doşugy gurany üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli bu doşukda garalýan mesele maglumat tehnologiýalarynyň görülýärlik derejede ösen we adamzat üçin düýpli ähmiýeti bolan ugurlaryny bilelikdäki ilmi işleri talap edýän häzirki döwrüne ören möhüm bolup durýar. Melelizlerimiz Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň agzalary bolan ähli döwletler üçin hakyky netijeleri berer ýaly bu hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny kesitledi. Döwlet başçylygymyz bu sammitiň biziň döwletlerimiziň ösüşiniň we öňe gitmeginiň bähbidine musulman dünýäsiniň agdy berligini berkitmekde ähmiýetli ädimdigini belledi. Hemmelere berk jan saglyk Islam hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we güllep ösüş arzu etdi. 17-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hujuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň hemem Balkany welaýatynyň we etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başçylygymyz maslahaty açyp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Urazgaliýew söz berdi. Vice-premier Galle uragynyň alınıp berilişi ýetişdirilen hasyly bellänen möhletlerde we ýetkisiz ýygnap almak maksady bilen görülýän şäherler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz bugdoý gysga möhletde we ýetkisiz
yığnap almagy dowam etmegi, gally urugny däne ýygýan kombaýnlaryň we awtologlaryň dolu güjünde işledilmegini gazanmagy, gally kabul ediş bölümlerine buğdoy hasylynyň bökdenşiz kabul edilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Balqyn welaýatynyň häkimi Ata Xallyýew hormatly prezidentimiziň gally urugyny akpata bermegi bilen şu ýyly welaýatyň bagdaýhanlary tarapyndan 50 000 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny gytky wagtda we ýetkizildigine almak boýunça zerur işleň dowam edýäni barada hasabat berdi. Uruk möhkümine welaýat boýunça däne ýygýan kombaýnlaryň 162-si we gally daşaýan ýük awtologlarynyň 810-sy işledilýär. Möhkümde gally kabul ediş bölümleriniň 4-üsine ýygnalýan buğdoy hasylynyň bökdenşiz kabul edilmegi ýoly goýuldy. Buğdoýdan boşan meýdanlarda sürme işlerini öz watyna geçirmek üçin tehnikalary dolu güýjüne işletmek boýunça degişli çäreler görülýär. Hemem tapşyrylan hasyl üçin gallaçy kärenişler bilen hasaplaşyklar öz watyna geçirilýär. Uruk möhkümine gallaçylary, mehanizatorlary zähmet üstünliklerini ruhlandyrmak maksady bilen meýdan düşülgelerini meýilnama laýyklykda meden çäreleri we göçme sowda gurulýar. Hormatly prezidentimiz barha gyzgylanyny depkine eýe bolýan gally uruk möhkümini öňde goýulan wezipeleri dolu berja etmegi möhüm talapdygyny çekip bu ugurda alınıp barýan işleň munun bilen gurumçylykly derejesine öpçün etmegi tapşyrdy. Bereket Etranyň häkimi Ýygylyjew milli liderimiziň owa hojulugyny ösdürmek uguruna amalaşyrýan işlerini we döredýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanan Bagdaýhanlyň 18400 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýygnap almakda tutun ýerli zähmet çekýänlikleri barada hasabat berdi. Milli liderimiz gally urugynyň depkini gowşatman bu ugurda işleri güýçlendirmek üçin goşmaça çäreler görmegi tapşyrdy. Matmul Etranyň häkimi sapary berdi. Hormatly prezidentimiz tarapyndan owa hojuluk puwdugyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipelerden ugranyp Etranyň gallaçy bagdaýhanlar tarapyndan 3200 hektar meýdanyna ýetişdirilen hasyly gytky wagtda ýetkisiz ýygnap almak üçin zerur işleň dowam edýäni barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygnamak üçin ähli zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Etrak Etranyň häkimi Nuriýew ýurdumyzda azyk öpçünçiligini puwtulandyrmak ugruna alyp barýan işleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemem bu wagtda öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen Etranyň gallaçy bagdaýhanlar tarapyndan 2700 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça işleň dowam edýäni barada hasabat berdi. Döwlet başlanymiz azyklyk buğdoýyň etrap boýunça şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny öpçün etmek ugruna zerur tagyllaryň edilmeligini belläp, bu ugurda möhküme gatnaşýan ähli düzümliň sazlaşykly işini hemme taraplardan öpçün etmegi tapşyrdy. Eseniguly Etranyň häkimi Esenow milli liderimiziň ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen Eseniguly Etranyň gallaçylarynyň 2700 hektar meýdanyna ýetişdiren buğdoy hasylyny ýygnap almak boýunça zerur işleň dowam edýäni barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz azyklyk buğdoy taýýarlamak boýunça bellänen meýilnamany dowly ýerine ýetirmek üçin owa zähmetkeşleriň medeniýetli deňç almak üçin ähli zerur şertleri öpçün etmegi tapşyrdy. Serdar Etranyň häkimi Bayram Guliýew häzirki wagtda etrapda 23 000 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça işleň dowam edýäni barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz gallaçy kärenişleň ýetişdirilen hasylyny ýetkisiz ýygnap almak maksady bilen gally urug möhküminiň depkini hasym güýçlendirmek üçin zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Soňra milli liderimiz Sally Ulgamar arkaly welaýatyň Serdar Etranyna buğdoy hasylyny daşaýan awtologyň sürüjisi Şalaw bilen söhbetdeş boldy. Döwlet başlanymy sürüjiniň haly ýagdaýy, öýü çörleri, owa adamlaryň iş we durmuş şertleri, şeýle-de söhbetdeşiniň näçe wagt bäri sürüji bolup işleýänligi, haýsy kasymly awtolog sürgänligi, tehnikanyň ýük göterjiligi, berkligi, howa şertlerimizde çydamlygy bilen gyzyklandy. Sürüji Türkmen Awtologlary Agentliginiň Balkan Awtologlary Öňümçilik Birleşigine zähmet çekýänini, özüniň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna öňdirilen Kamaz kasymly ýük göterji täze awtology dolanyrýanlygyny, häzirçe sürüji bolup zähmet çekmekde 15 ýyl iş tejribesiniň bardygyny aýtdy. Şeýle-de ol bu kuwatly tehnikalyň ýük göterjiliginiň ören ygtybarlygyny, berkdigini we howa şertlerimizde çydamlygyny belledi. Hemem şeýle tehnikalar satyn alyp berip işlemegi döredip beren ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimiz tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Döwlet başlanymy şeýle-de gallanyň şu ýylky ýagdaýy sürüjiniň zähmet çekýän ýük awtologyny her gün näçe möçberde galla daşaýanlygy bilen gyzyklandy. Sürüji Şalaw hormatly prezidentimiziň taýsy taýýarlar netijesinde şu ýyl meýdanlarda buğdoýyň bereketli hasylyny ýetişdirilendigini aýtdy. Häzirki dowam edýän gyzgylanyny uruk möhkümini ol her günde 3-4 gatnaw edýänligi we her gatnawda 15 tonna buğdoy hasylyny daşaýanlygy barada görüň berdi. Mundan başga da döwlet başlanymy sürüjiniň maşgalatyna başga da bu kär
bilen kimin meşgullanýanyny sorudy. Habar berilýär, häzir edýän hormatly denjalşdaky Kakasam uzul 50 ýyldan gowrak wagt sürüji bolup işläpdir. Melelizirimiz tüwelimi ata kesip ogly halal diýipdirler. Kesfiňden kemal tarp diýip sürüji arzu etmek bilen gally urundan soň oňnaýa meşgulen meşgullanýanyny hemem arzu islegleri bilen gyzyklandy. Sürüji gally urug mögsüminden soň uzul işläp ýören ýeri bolan Aşgabat Türkmenawat awtobanyň gurulşyny işlere dowam etjekdigini habar berdi. Şeýlede sürüji Çalyp işlemäge döredip beren ähli şertlerdir mümkinçilikleri üçin döwlet başlamagy tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Babaday Xanyň tutan ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen halkymyzyň baýlygy bolan gally hasyny öz wagtyna zaýa etmän ýygnap almagyň hemem ambarlary tapşyrmagyň uly wezipe bolup durýanyny nykdy. Soňra döwlet başlamy sany ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşlara ýüzlenip birnäçe tapşyryklary berdi. Döwlet başlamy vilayatda gally urugyny gurmaçylyk geçirmek, ösürilip ýetişdirilen buğdoy hasyny gyýtky wagtda we ýetkisi ýygnap almak boýunça ähli zeruri işleri geçirmeligini bellädi. Döwlet başlamy gally urugy bilen birlikde Welaýatyň gowçy meýdanlaryna ide işleriniň hem agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda öz wagtyna geçirilmegini öpçün etmek zerurdygyny tapşyrdy. Gowçanyň hatarara bejergesiniň mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleriniň talaýyk geçirilmegi bir gözökçülükde saklanmalar. Şeýlede döwlet başlamy welaýatda gant şoňlarynyň ekişiniň öz wagtyna we talaýyk geçirilmegini hemem oň ýokary hasylyň ösürip ýetirmeligini öpçün etmegi tapşyrdy. Melelizirimiz Edermen Babaday hanlarymyz bilen bilelikde gally taýýarlamak barada şertnamanyň boşnamanyň awra bilen berja edilip watany harmanyna ak buğdoýyň bol hasynyň tapşyryljakdygyny anam bildirdi. 18-nji iýuny hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowat takymy ýetine geçirdi. Ony döwlet durmuşynyň möhüm meselelerine hemem birnäçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Hormatly prezidentimiz ilk bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet Wani we Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babay we güni aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet we ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binyadyny kemleşdirmek boýunça döwletimiziň kanun çykarjylyk edarasiniň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Melelizirimiz kanunçylyk hukuk binyady ýetgiderlik kemleşdirmek döwletimiziň häzirki okully ösüşiniň möhüm şertidigini bellädi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary Babaýew milli kanunçylygymyzy kemleşdirmek hem kanun çykarjylyk babatda halkara tejribesini öwrenmek boýunça mejlis bilen bilelikde alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Melelizirimiz ýylatyň arasyna geçirilýän wagt nasihat çäreleriniň işçileşdirilmegine ösü çekip halk maslahatynyň agzalarynyň ýaşlyň watan töjülük ruhuny terbiýelenmegi, halkymyzyň sadan durmuş ýürelgülerine işçiň çekilmegi we adamlaryň beden terbiýe hem sport bilen meşgullanmagy bilen baglanşyk meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz energetika ministri Purçekow hem Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Saburow güni aragatnaşyga çagyrdy. Energetika ministri Purçekow içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen ygtybarly öpçün etmek hem pudaň eksport kuwatyny artyrmak boýunça öňde goýan wezipeleň ýerine ýetirişi barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistany çal depkini senagatlaşdyrmak boýunça giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmekde. Milli ykdysadyň eksport kuwatyny artyrmakda elektrik energetikasyna möhüm orun degişlidigini nykdy. Hormatly prezidentimiz Balkan welaýatynyň Serdar etrawyna guruljak kuwaty 10 megawat bolan gün we ýyl elektrik bekadiniň ýurdumyza gaýtadan dikildilýän energiýa çeşmeleriniň başlangyjyny öwrüljekdigini, bu ýerde dünýäde eň soňky gazanlanan öňde barjy tehnologiýalaryň we know-howlaryň ornaşdyryljakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz bu taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň Türkmenistanyň gaýtadan dikildilýän energiýany ösdürmek baradaky milli strategiýasyny amala aşyrmakda anyk edin boljakdygyny belläp, ähli energetikleri bu şanly waka bilen uglady. Hemem bekadyn gurulşyny amala aşyrmak boýunça halkara bäsleşigini geçirmek barada ministre degişli tapşyryklary berdi. Minister döwlet başlamagy tüýtürekden hoşallyk bildirip energetika ulgamynyň ähli işgärleriniň adyndan watanymyzyň awadançylygynyň behidine munun beýlegim tutan ýerle zähmet çekjekdiklerine öz öňlerine goýulan möhüm we jogapkärlik wezipeleri ösünlikli çözmek üçin güýç gaýratyny we tejribesini gaýgyrmajakdyklaryny anlandyrdy. Soňra Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Saburow ýol başlygy edýän pudagyny alyp barýan işleň ýagdaýy barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Çektaýdan amatly ýerleşmeginiň oň Ýewraziýa iklimining möhüm ulug üsaşyr geçiligi hökmündäki derejesini berkidýändigini bellädi. Döwlet başlamy Jebel şäherçesinde ähli awawatda dünýäniň öňde barjy tejribesi
Hemem iň soňky gazalan tehnologiýalary we know-howlary esaslanýan döwre we howa medel toplumyny gurmak hakyndaky karara gol çekilmeginiň wajyp ähmiýeti eýdigini bellädi. Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy düzümiň ähli işgärleriniň adyndan puwdoň ösdürmegine izgiderli öns berýän üçin millilizmde hoşallyk sözlerini aýtdy. Soňra hökümetiň sany ulgamy arkaly geçirilýän mejlisinde gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar berildi. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň munun bilegim gowulandyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny amala aşyrylýan çäreleri netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpüşün edilýänligi hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanyny belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesgitlenen işleň dolu ýerine ýetilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sazlaşyk ýokary netijeleri öpüşün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňe gidişle gadanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmelidir. Mälim bolşýaly ediz watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň awadançylygy barada alady giň meşhurly oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlygymyzyň hemişe öns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hemem geljegi ynamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipleriniň üstüne durup geçdi. Döwletimiziň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýylyg münasibetli meden şäherleň ençemesi guralar. Hormatly prezidentimiz milli mirasy wagt etmekde, hemem dörejilik işgärleriniň hunar ustatlygyny ýokurlandyrmakda we dörejilik kuwatyny artyrmakda medeniýet hepdeliginiň aýratyn ähmiýeti eýetini nykdy. Millilizmde 2022-nji ýylda medeniýet hepdeligini Mar welaýatyna geçirmek meselesi bilen baglykda değişler etminamanyň taslamasyna taýýarlamak barada anyk görkezmeleri berdi. Türkmenistanyň daşary siýasaty uzulky ýaly Birleşen Milletler Guramasy, beýleki halkara guramlary bolan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşdy döwletleriň arkalaşygy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen giň gerimli hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirlendir diýip millilizmimiz aýtdy. Ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň ösüşinde gazalanan durnukly saklanýar. Kabul edilen ähli durmuş maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Biziň esasy wezipemiz halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasam gowulandyrmakdan ibaretdir diýip millilizmimiz belledi. Mejlisde döwlet durmuşynyň başga bir näçe möhüm meselelerine garaldy we olar boýunça halk hojalyk toplumynyň puwdoklaryny ösdürmäge gönükdirilen değişli çözükler kabul edildi. 18-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň keselliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşar toparynyň mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň raýatlarynyň howpsuzlygyny öpüşün etmek bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hemem COVID-19 pandemiýasyna garşy durmak boýunça gaýry goýulmasy wezipeler kesillenildi. Raýatlarymyzyň saglygyny we ömrüni gorumak, şeýle-de howpsuzlygyny öpüşün etmek döwlet siýasatynyň esasy maksady bolup durýar. Biziň döwletimiz munyň üçin ähli taýlanmalary edýär diýip döwlet başlygymyz nykdy. Şunuň baglanykda saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk guraş ulgamynyň döwrüň talaplaryna görä döwre wap ýagdaýa getirilýändigi, şeýle-de dörli ýokunç keselliň öňüne almak, olary ýüze çykarmak we bejermek boýunça alyp barylan işleň kemilleşdirilýändigi belenildi. Türkmenistan bu gurda beýleki ýurtlary bilen hemişe tejribe alşýar. Birleşen Milletler Guramasy oň ýürütüleşdirilen agentlikler hemem bütün dünýä saglyk guraş guramasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Saglyk guraş boýunça geçirilýän ähli halkara çärelerine işçiň gatnaşýar. Saglyk guraş we Derman Senaty ministri Türkmenistanyň keselliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşar toparynyň başlygy Aman Nepesow COVID-19 ýurdumyzyň çägine aralaşmagynyň we ýaýramagynyň öňüne almak boýunça amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz biziň halkymyzda il saglygy ýurt baýlygy diýilýändigini nykdy. Ýokunç keselliň öňüne almak boýunça alyp barylan işleri güýçlendirmegiň nowatdaky çärelerini geçirmek maksady bilen millilizmimiz gaýry goýulmasyz wezipeleň bir näçesini kesgitledi. Millilizmimiz dünýä döwletlerindäki epidemiologik ýagdaýlary edildirle seljerip durmagyň, şeýle-de bu gurda dünýä döwletleri we halkara guramlary bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek wajypdygyny öňe çekdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wawatlarda ýokur depkinlerde ösýändigini eşgär etdi.
Türkmenistan prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedow Seyid Ibrahim Raisi, İran İslam Respublikasynyň prezidenti wezipetine saýlanma münasibetli tüýs sürekdeni gutlaglaryny ýolady. Türkmenistan ýene goňşy İran İslam Respublikasynyň arasynda uzak ýyllaň dowamyny emeleglerine köp howra gatnaşyklary özüniň ýakynlygy bilen tapawdyny. Bize dost soňlygyň we özara hormat goýmagyň baý tejribesine esaslanýan bu gatnaşyklarymyň halklarymyň bähidine mundan belägem ösüriljekdigine berkinanýasy milli liderimizi gutlagyny belleýär. Türkmenistan prezidenti şu ýakymly mümkinçiliklerini peýdalanyp, Seyid Ibrahim Raisi hemişe berkjan salyk we Iranyň doganlyk halkynyň öňe gitmegine, hemem gülle ösmegine gönükdirilen ähli başlanýaçlaryna we işlerine üstünlikleri tüý sürekden ardy etdi. Yurdumdan garaşlary watanymyzyň döwlet garaşlarynyň şanly 30 ýyllygy belenilýän ýylda uly zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Olary mehriban arkadamyzyň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azyk howpsuzlygyny üpçün etmek, ekrançylygyň hasyllygyny hasam ýokurunmak boýunça öňde goýan wezipelerinden uralyp, şöyle bolu buğday hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Şuň bir wada 6 tarap döwlete gala taşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirenlikler barada hormat prezidentiň adyna hoş habary berdiler. Yurdumyzyň Ahal welaýatynyň Akbuğday hemem Göktepe, Lewap welaýatynyň Köýtönna hemem Hojamad, Mary welaýatynyň Tagtabadar hemem ýöwretini taraplarynyň gallaçy käreneşleri ardyly pelehana ýetip diýarymyzda ilkinjilen hataryna belinen meýilnamalaryny üstünlikli berja etdiler. Galla oragyň Ahal welaýatynyň Akbuğday etrafynyň ekrançylary öňde barýarlar. Meşhur Türkmen buğdaýynyň taryhy watanyna şu mögsümde 62550 tonnadan gowrak buğday hasıllary öňürli. Ahal welaýatynyň Göktepe etrafyny bolsa 21500 tonnadan gowrak buğday hasıllary ýygnanly. Bu welaýatda da beýleki sebitlerde bolşýaly galla oragyny hemme tarapdan taýýarlyk görüli. Göçme awatlaýyş toporlary gallaçylary giýje günlüğüň dowamyna hyzmat edip, olary zero bolan ähli zatlar, ýangyç şallygy serişdeleri, çeýnikeler üçin ähtiýaçlyk şaýlarla üpçün edýärler. Mehanizatorlar, sürücüler we mögsüme gatnaşan beýleki işgärler üçin meýdan çölgülerini degişli derejede ýaşaýyş şertleri döredildi. Medeniyet işgärleriniň çykyşlary guraly, göçme sewda nokotlary hereket edýär. Lewap welaýatynyň ekrançylary uly netijeler gazanýarlar. Köýtönä atragynyň gallaçylary 17600 tonnadan gowrak, Hojamad atragynyň ekrançylary bolsa 21200 tonnadan gowrak buğday hasyllaryny öňürip, şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikle berja etdiler. Yurdumynyň günnäger sebitine güýlük buğdaýyň bol hasyly ösürip ýetişdirildi. Tutuş mögsümiň dowamyna buğday meýdanlaryna ihlasly ýydak edildi. Ekin meýdanlaryna ýeterlik mikdarda mineral we organik dökünler berildi. Ähli möhüm agroteknik çäler alim agronomlaryň maslahaty esasyna ýerine ýetirildi. Mary welaýatynyň daýhan birleşiklerine de galla orag güýji depkinne dowam edýär. Welaýatynyň Tagtabadar we ýollatyn etraplarym döwlet tawşyrygyny berja etdiler. Bu etraplar degişlikde döwlet harmanyna şuwna çenli 17300 tonnadan gowrak hemde 25200 tonnadan gowrak buğday hasyllaryny tawşyrdylar. Mehriban akadamynyň ow hojalygyny enjamlaşdyrmagyň derejesini ýokurlanyrmagy ugur edilmegi netijesinde soňky ýyllarda sewitin galla oruji kombaýnlarynyň üstü täze tehnikalarla ýetirildi. Bu wasa galla oragynyň depkinlerini güýçlendirmäge, ýetişdirilen hasyly öz wagtyny we ýetkisi ýygnamaga mümkinçilik berdi. Ow hojalyk buğdaýyny ösürmek meseleleri hormat prezidentimiň hemişe üns merkezinde saklanýar. O wesanaga toplumuna ulymet şöýrli maýy oýunlar gönükdirilýär. Bu wasa welaýatleriň ýokary dekbinlerde ösürilmegine, ýurdumyzda adyk bolçylygynyň üpçün edilmegine we umumyň döwletimiziň ykdysady awadançylygynyň, ilatyň durmuş derejesiniň hasa ýokurlanmagyna ýardam berer. Eger kuwatda galla oragyna gatnaşylaryň her biri Türkmenistan paraqatçylygyň onaşmagyň watan şygary bilen geçýän şu ýyly täze zähmet üstünliklerini wetlemege maksat edilýär. Öňde barjy etraplaryň buğday taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny möhletiniň öň awry bilen ýerine ýetirmekleri ýurdumynyň beýleki etraplarynyň gallaçylaryna zähmet üstünlikleri uklanýar. Şeýle zähmet üstünligi özüniň muqaddas garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygyny garşylamaga taýýarlanýan iri diýarymyzyň ähli gallaçylarynyň hem döwlet tawşyryklaryny awry bilen berja etjekliklerini berk inam döredýär. Tawşyrylan galla hasyl üçin hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna badawat geçirilmegi zähmetseýär bawaday hanlarymyzda aýratyn ruhulentlik döredýär. Galla orak hemde sürüm işleri ýokary öňürjükli kuwwatly tehnikalaryň kömegi bilen giýje gününiň dowamyna gowşamaýan depkinlerde bökdönşik anyp barýar.
Berkarar vatanımızda kahraman arkadamıdan taýsy taýradar bilen tebigaty aýagy çemereşmek, onu gorap saklamak, öňküsünden eme baýlaşdyrmak esasy üns merkezine durýar. Ýurdumyzyň köp öwüşgünlik hem täsin tebigaty ýylyň ähli pasyna köp türlü bilen tapawut bolýar. Häzirki Thomas Hunder'ny da şeýle öz borçly owadan hem täsin gözel tebigatly ýerlerden biri Amderiýanyň kenaryaky tokoýluklardyr. Merim oşýaly bu tebigat gözelliklerini gorap saklamakda hem almy taýdan öwrenmekde Amderiýa döwlet tebigat gorakhanaty kerekli diýär. Gorakhanyň köp urly ekology kenaryaky tokoýluklaryny hem ular bilen sepleşip diýen sehralaryklary öz üçin almak bilen öz borçly ösümlik hem haýwanat dünýäsine eýedir. Bu tebigat aýratynlyklary öwrenmekde hem gorap saklamakda gorakhanyň işgärleri ýyly işler durmuşa geçirýärler. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň barýan işlerini esasy ury Amderiýanyň orta kymynyň kenarlarynyň tokoýluklaryny, suwsy bölegini, haýwanat hem beýleki janlar dünýäsine, şeýle kenaryaky sehralyk ýerleň täsin tebigat ekologyny öwrenmekligi hem goramaklygy gönükdirendir. Gorakhanada esasan dikkatli çäkleri goramak, gorak çäklerindäki ösümlik hem haýwanat dünýäsiniň biologik aýratynlyklaryny öwrenmek ýaly ular boýunça işler ýollandyr. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň çägini gabakly, görürlük hem nargyz bölümleri hereketi diýär. Onuň umumy tutýan meýdany bolsa 48.350 hektara barabardyr. Gabakly, görürlük bölümleri sebäpli iň ýer derýasy bolan Amderiýanyň çep kenaryna, nargyz bölüm bolsa sag kenaryna ýerleşýär. Gorakhana geografik ýerleşik hem tebigat şertleriniň öz bolşulygy hem geologik aýratynlygyny öz içine köp sanly ennebi görnüşler alýar. Şolar wagtyň özüne çäklerden aralaşýan haýwanat hem ösümlik dünýäsi ony has hem baýlaşdyrýar. Gorulýan çäkleriniň düzümini kenaryaky tokoýluklary, suwsy bölek hem sehralyklar düzýär. Kenaryaky tokoýluklary esasan hem özüniň baý ösümlik dünýäsi bilen häsiýetlenýär. Almy şäher tarapyndan gorakhanyň çägini ösümliklerini 237 görnüşiniň gabat gelýäni kesýetlendir. Tokoýluklarda gabat gelýän 86 görnüşli ösümliklerin diňe 15 görnüşi adat hasaplanýar. Elbette kenaryaky tokoýluklaryň şeýle baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy bu tokoýluklarda dürli janlarlaryň ýaşamak üçin hem oňaýly şertler döredýär. Bu ýerde haýwanlaryň bir näçesi Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen. Gorakhanyň suw böleginde häzirki döwürde balyklaryň 36 görnüşi duş gelýänligi dolu anyklanýar. Ulary goramakda da ýyly işler alyp barýar. Balyklaryň görnüşleriň arasyna esasan Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen kiçik we uly Amderiýa piliburun balygy hasam aýratyny öwrenilmek bilen oň sanynyň artma uruny ýyly aladylýar. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň çägine gabat gelýän guşlarym köp türlüdir. Bu ýerde ýylyň dürli pasarlaryna görä guşlaryň 250-den urak görnüşi ýaşaýar. Guşlaryň höwürtgüleýän görnüşlerini bürgüd, ýylançy gyrgy, ütölügi, hügi, sehra gönegi, ikinci ördök, tuğdary, çakryk ýaly görnüşler Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir. Gorakhanyň 36.320 hektar ýerine sehralyklar düzýär. Sehralyklar hem özüne mahsus dürli ösümliklere baý bolmak bilen bu ýerlerde 141 görnüşli ösümlikleriň gabat gelýäni kesýetlendir. Gorakhanada gorak işler bilen birlikde giň urumly almy işler hem utgaşykly dowam etdirilýär. Umumyň gorakhanada şeýle biodürlügi gorama uruny alyp barýan işler netijesinde ösümlikleriň hem haýwanat dünýäsiniň ýyly taýyn baýlaşýanyny bellemek hasam ýakymlydyr. Hormatly izleyijiler, häzir bolsa gepleşmegde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleyijiler. Hormatly izleyijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň aralyk döwri iýun aýynyň 20-ine başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa iýun aýynyň 20-inden iýun aýynyň 20-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çägine gün ortagyny atardan howa akymyň aralaşmagy netijesinde howanyň gejegi temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyň Balkan welaýatyna az kömürli howa bolup, günogordan Demirad günatara ugruny ötýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň üsmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerine 21-26 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündizlerine 37-42 gradus, welaýatyň kenaryaky taraplaryna 33-38 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýatyna az bulutly howa bolup, günogordan Demirad günatara ugruny ötýän tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň üsmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerine 18-20 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündizlerine 31-36 gradus maýlan 41 gradusga çenli
ıssıwal mana araşylar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmyny hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 17-20 gradusyň 25 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 31-36 gradus maýlan 40 gradusy çenli ıssıwal mana araşylar. Diýarym Halawak welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan tezligi sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şymal oňsmyny hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 16-20 gradusyň 26 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 30-35 gradus maýlan 40 gradusy çenli ıssıwal mana araşylar. Yurdumyzyň Daşady welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmyny hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 16-20 gradusyň 25 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 30-35 gradus maýlan 40 gradusy çenli ıssıwal mana araşylar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, günnägerden Demiraz günnäteri ornut gedýän tezligi sekundda 8-17-den 10-12 metr etýän şymal oňsmyny hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 21-23 gradusyň 27 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 34-36 gradus maýlan 40 gradusy çenli ıssıwal mana araşylar. Hormatly ýerleşler, yurdumyzda iýun aýynyň 20-ni magnit gadisasynyň durnuky ýagdaýda saklanmany araşylar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 20-den iýun aýynyň 20-sine çenli hepden dowamında yurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmany araşylan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzüminde tozun bölüçükläriniň maçarynyň gadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem tomuz pastyny hawanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla ora giyinmek maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlar ýetişmemiz emnäs. Berqarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan metrokmasan, ähli bagatlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödenne bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoş sag bolun, izleýleşer.